Topçugül Şaydullayeva. Al janatın. Angeme. Üň goştaba joluşturgan Ernest Gyýaz. Darya jegin boýlata jaýgaşgan uzun ayıldın şaly kerleri jay boyu tam üstünde uktaşat. Şypyry jok jalpak tam üstü salkyn. Çirkeyi az barынан da gorgongo tün içinde bir ötola elik kılıp algan bakıldagan baka ünnen oğlak. Daryanyň şokum menen goşa gelgen jagymdy şamal jazdyka baş koygan kimdi bolsa da uykuga jeteleyt. Bir göçöde gatar salıngan öýlerde bir-birine bir ata, iki ata ötken tuğandar jaşaçy. Bularda ayıldyklar baylar mäläsi dep goýuşy. Sovet hökümetine çeýin bul jerde Nurmat, Narmat, Dermat, Koşmat, Baymat degen 5 bir tuğan maly goktusyna batpay kap algan gürüçü tamyna tirelip bayger ömür geçirgen deşet. Anan Geňeş hökümeti bularına azabyn bergen. Üçösün kulaka tartkan, birin jön ele moldo kesin dep kamagan, eň ulusu Nurmat bolsa tayana üý bilesini alıp kaçıp ketken. Uşintip bul baymala çaçılıp, talanyp tonolgan. Birok atadan kalgan baldar, baybiçeler bu mahalladagy jaşoonu bir top jyldan keyin gaýrylyp, top tolup gelip ulantyşgan. Kaýradan tabışkan tuğandar bir-birinin jaşo awaly menen gabardar. Ayrım buyumdaryn ortada paýdalanyp, joguny ortada satyp alyp, tamak aşdan bölüşüp degende biri-birine meherban karamdy öýle. Ejelim darbazasyna da eşigine de kulpy salyp görüşgen emes. Biri jokta biri üýüne göz ele. Bu göçöge jat adam jön jaýda basyp gele alçy emes. Baylar mäläsindegi ilgerki baýlyk döwlet çaçyrap turbasa da, barbir anın ilgerki sürü, söylötü, aty köp jyldar el içinde saktalyp jürdi. El tegiz uykuga girgende Koşmat baýdyn balasy Ermamat gebir tündörü altındarın tam üstüne taşıp çıkıp jaýyp alyp sanaý berçi. Bul altınдар aga atasından kalgan. Koşmat baýda alıp getişkende anın bar mülkün çiçka kulağынан öýde süýrep ortonun malına koşup salışkan. Birok malkanadagy saman astında gatylgan altındardy baýkabay kalışkan. Oşol boldu Koşmat baýdyn aýaly göz ötkönçü altynyň goru uwarasynda jaşagan. Anın altyny baryn hiç kim bilçemes. Bar bir urdat bibeyin dep çoçugan ayal üýünden bir gadam alys çygalçy emes. Toy topur jamandyk jakşylykka baru degendi da unutgan ele. Bul ayal özüniň kalgan 15 ýyldyk ömürün altyn goru menen ötkürgen. Balkim altyn goru bolsa bu aýaly köp jaşaýt bele. Kim bilet, elüden aşpay gete bergen. Sovet hökümetiniň baýlarda godulosy basaňdap kalgandan keyin dele bul aýal kimdir bir ölerden çoçup jürdi. Tünküsün ýitürse da, je bir kalpys kiçine şıbır çyksa da çoçup, uykusundan bölünüp taň atyrçy. Kokusy üýüne tuğan tuşkandar gelip kalsa da, altın katılgan bölmesine alarda jalgyzy kaltırıp çıga alбай kalat ele. Barынан da ayal altın kaytargandan beri, elçilep jaykysyn jan çıdatpagan ysykda, gözün şamalga tosup tam üstüne çıkıp jırgap, uktabay kalgan. Al terdep tumçuksa da, çirkeyge talansa da tüm boyu ısıktan uktay alбай çyksa da, altın katılgan bölmede jatçy. Altın salıngan eski sandykty uşintip öler ölgönçe korudu da, ölerine jakyn ulunun koluna tapşyryp o düýne gete bergen. Eme ulu Ermamatga öttü altın goru. Al altyndy enesinden da köp mezgil kaytardı. Altın kaytaruu barasy bu erkekti de batkart aýtdy. Al enesinde bolboy altındarın akırın arı berip puldagysy gelet. Gözü kıybayt. Arı korkot, kamap koyuşaby deyit. Kızlarına, gelinine azazdan bermiş bolgan. Abyşka kuraka jetkende altındarının toluk kölümini anyktay alбай, oyunda altının çetinen urlatıp jatkanday ubayım çekken al, anı ulam tam başına alıp çıkıp eseptey berçi. Eseptep alıp kayrele birö jarym alıp azaytıp koydu dep kayradagy eseptey berçi. Altındarın garmalap sanagan sayın abyşka demdenip, küçtönüp, eki beti albırıp, buttары ыкçam basıp, pekene boyu biyik bolo düşçü. Ermamatçal altın sanagan tündörü janaşa gorodogu tam üstünde jatkan Nurmat baýdyn baýbiçesi menen 3 kızına altındarın ayağa çağılışkan nurları çağılgan sımal, jalt jult etip gözlerin gözöp uykusun kaçırçı. Abaňar altının dagıla sanap atat. Sanagan demne. Je anysyn je albasa, je pul kıl albasa, altını kurusun dep
güýrengen kümüş kempir kızların uktagla alaksybay. Erteň jasar jumuş köp degen menen özü bir gezde çalynyn gömüp koyup giyin taba albay kалган altyndарын esteýi berçi. Altının jogatgandan giyin baýy tez ele ölüp kalgan. İlgirkide zaman bolsa bular jogatgan altynga nelerdi gana satyp alsa bolat ele. Gümüş kempir özünün jesir kalgan tartış turmuşunda jogolgan altyndaryn aylasız eske düşürçü. Jyynalgan altyndary bularga döwlet bolboy kaskak boldu. Katkan altının tabalbay koyup, oşonun gaýgysyna batkan çalı bat ele ölüp, atasının artынан altın izдөni ulantkan uulu kırsıkaga boldu. Adır goşuna tam üstünden çagılıp jatkan altın nurlar, kempirdin kak jüregin tilibi ötkönsüp, anı altıratıp bütkön boyunu ortup jüberdi. Jurkanna başın gatty. Oşol tünü Ermamat çal tünü boyu, altın sanadı boyu je, anısın jayıp alıp uktap kalganby, ay batkança altın nurlar jarkıldap çıktı. Tünü boyu Nurmatpaýdyň kempiri menen 3 kızının uykusu buzuldu. Göbetbey, Ermamat çal altındaryny urdatyp jüberipdir degen söz tymyzyn tarady. Uğrunu tap ver dep çal arızdanıp milisiýaga da baralbady. Barsam özümde gamap koýow dep çoçudy. Altının aldırgan çal üýünde öz darty öz içinde büyük düşüp jatyp kaldı. Bir tünden soň eki kolu galçyldap, toktoboy, tizesi gatyp bügülbey basalbay kaldı. Altıny bar uçurda kuştay jeňil uçup, basıp jürgen çal zamattan mayıp kada, karıp kada aylandı. Anın altını barın sanalı ugan adamlar bilçü. Birok tam üstünde ayga çagılışkan altındın nurları çagılgan symal, göçönü kaptarın altın sanap alaksygan çal, baykos algan emesele. Çıgarmanın ayağı. Çıgarmanın avtarı Topçu Gülşaydullaýewa. Üň goştup audiolaşdyrgan Ernest Kıyaz.